На арене спорткомплекса зимних видов спорта состоялся грандиозный концерт с участием заслуженных артистов Туркменистана. Торжество, приуроченное к наступлению нового 2026 года, прошло под девизом «Независимый нейтральный Туркменистан – родина целеустремленных крылатых скакунов». Köşkünde täze münasibetli ulu konsert geçirilýär. Muň aňyrsynda da bizim gahrman, mehriban arka dağly gahrman serdarymyzdyr. Şunu ýaly mümkinçilikleri döredip berýän üçin gahrman arka dağly gahrman serdarymyza köp sawurtan aýdýan bütün türkmen halkymyzy gahrman, mehriban arka dağly gahrman serdarymyzy şu täze ýyl bayramy bilen tüýsürümde mutlaýan täze ýyl her birimize üstünlük getirsin, bağıt getirsin, ırzgın devlet getirsin. Arka dağlı serdarım, ak günleri himayet, devlet kuşu başında, daşında beş velayet. Arka dağlı serdarım, ak günleri himayet, devlet kuşu başında, daşında beş velayet. В программу мероприятия вошли известные музыкальные произведения, воспевающие красоту туркменской природы и высокие чувства любви. Особое место в выступлениях заняли композиции, выражающие глубокую признательность герою Аркадагу и уважаемому президенту за их неустанную заботу о процветании Родины. Этот сказочный вечер стал прекрасным предновогодним подарком для всех ценителей туркменского музыкального искусства, подарив зрителям атмосферу вдохновения и национальной гордости. Gözlerin hayranı, yalvarışın alyacanı, yüreğim verdim men sana. Sen arzularımın sultanı, gönlüm verdim men sana. Yüreğim verdim men sana. Münasibetli konsert geçirýär. Bu konserde gatnaşmak maňa mesger etdi. Bu konsertde Türkmenistanyň meşhur aýdymçylary çykyş etýär. Bu fursatdan peýdalanyp, gahrman arka dağly gahrman serdarymyzy tüýsürümden gutlaýaryn.